Gögünler galkynsa göge galýanlar. Maksatlar bir bolsa ýola salýanlar. Türkmeniň arzuwy hasyl bolýanlar. Beýik arkadagyň ak ýollaryny arka dagly gahrman serdarymyz bilen. Mehriban wataşlar Aýdym Sadyň edip muşdoklary ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen her hepden fişelmegini Türkmen owazy teleýilimine taýýarlyk size ýetirleýän köňül owazatly Aýdym Sady tehwetli gepleşigimiziň bu gezekki sanına başlaýar. Mehriban wataşlar Türkmen owazynyň daşaşmaň köňül owazy bilen galan. Çünki gepleşigimiziň her bir fursaty baky bagtyarlyga betlenen evi diýarymyzyň wasfyny ýetirýär. Mehriban watandaşlar gepleşigimiziň her gezekki täze sanyna tomaşa edýän bolsaňyz gepleşigimizde ýurdumyzyň ýaş zekinli bagşydyr sadanalaryny mehmançylyga çagyryp toýly günlerimiziň, bayramly günlerimiziň wasfyny bagşydyr sadanalaryň şyryň owazy bilen size getirýär. Mehriban watandaşlar gepleşigimiziň bu gezekki sanynyň mehmany Agymrat Taganyp. Agymrat gepleşigimize hoş gördük. Çok rahat, köp sağ olun. Sizin şu idare düýjükli toparňyzda da ýeňil bolmadyk işleriňizi sünnüklerine damada hem rahat bolmagyny arzu edýär. Şu pursatdan peýdalanyp, bir de şeýle bir giň sahnalarda çykyş etmek üçin türkmen halk Aýdym sadlaryny döretmekde, halk köpçüligini ýerine ýetirmekde, bir de halifa bolup duran gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, beýent başlar aman, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun Agymrat, arzuwlaryňyz hatyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza tüýsürekden goşulýar. Pazarlar beýän medeniýetimizden hem sungatymyzdan serpaýly bolup, toýly günlerimizde de owazyň mundan beýleken belentden belent ýanlatyn. Ine Agymrat Türkmen owazyna bir köňül owazy gepleşigi diýilende, bir Türkmen owazynyň mehriban muşdoklarym, bir mehriban watandaşlarymyzam halipalar tarapyndan ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlary bir gepleşigimizde gatnaşýan başydyr sadanalaryň halkymyza ýetirmegine garaşýar. Agymrat mümkin bolsa gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam etsek, elbetde gepleşigimizde gatnaşan her bir ýaş başydyr sadanylar halipalar tarapyndan bir ýerine ýetirilen aýdymlar, halipalar tarapyndan döredilen ustaatlarça bir döredilen saadlary bir häzirki wagtda täzeçe öwüşüm bilen işläp halkymyza ýetirýärler. Enne senem öz bir halipalan haýsy biriniň ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýän, halipalan haýsy biriniň ýoluny özüňe has ýakyn hasaplaýan şolar dogrusyna gepleşigimiziň şu ýerine gurulmaýar. Dogry belli geçdiňiz. Türkmenistan sungatda atlanan işgär Recep Muhammed Ulugow halifanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biz hem öwrünip toýlarda, bayramlarda türkmen halkyna giňden başardığımızdan ýerine ýetirip gelýär. Köp sağ bolun Agymrat. Mümkin bolsa gepleşigimiziň başynda da halifa Recep Muhammed Ulugowyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň türkmen owazynyň mehriban muşdoklaryny ýerine ýetirip berýär. Baş üstüne. Ay köňümden süýgülim gelýär misle gadarany toýýany. Ay indan zanen näpnädi miwesi bişen bagyany. Yarımın karadır gözleri pamuktan aktır yüzleri. Ay ağzından çıkan sözleri canıma ötingen yağyalı. Çıkan sözleri canıma ötingen yağyalı. Yarımın koynunda kışlasam öpüp yanaktan dişledim.
tatsın kuluçlatam misli sırmasan maryalı. Ay kara tatsın kuluçlatam misli sırmazan maryalı. Men dağlıyım Oturdum oylandım pervanede gel pırlandım. Ay barça ketelimden haylandım TV ve duşan tanyalı. Tarnavlardan hular akıp nuru gari erep durka. Bargı gördüm ayna bakıp karayıp tatsın darap durka. Saçlarının komşularla bollum iman da sisine baktım doyman. Zigicini yerde koyman hüdület çıkarap durka. Seyilgede bardım geçü gittin oğri göle.
Agymrat köp sawal ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin indi gepleşigimiz ýene-de dürüjlük toparymyz tarapyndan taýýarlanylan ajaýyp soraglar bilen dowam etsek. Indi Agymrat her bir adam aýratynam başylar saadanylar özleri aýdym döredünne, saat döredünne şolara täsir edýän käbir zatlar ýa-da täsir edýän käbir adamlar bolýar. Indi siziň hem aýdym döretmeňizde täsir edýän zatlar ýa-da täsir edýänler kimler? Dogry belläk geçdiňiz. Aýdym, saat, goşgy esasan hem şeý döredýüçilik işgärlerini men öz pikirim beýan etsem, adamyň häsiýetlerine görä men döreýän kadi pikir edýän. Käbir ýumşagyrak häsiýetli, käbir salyhatly adam meselem döredýüçilik işgär bolan ýagdaýynda şoň içinden ýugurulyp çykýan saat eseri ýa-da aýdym, ýa-da döredýüçilikde goşgy bolan ýagdaýynda şol häsiýetine görä adam esasan ol ýürekden syzylyp çykyp ýyllar esasynda halk köpçüligine ýerine ýetirilýän kadi pikir edýän. Awa dogry belleýän Agymrat hakykatdan hem şu wagt halipeler tarapyndan ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlar ýyllar geçse-de, döwürler geçse-de ençeme wagtyň geçmegi bilen hem halipeler tarapyndan ýerine ýetirilen aýdymlar özüniň ähmiýetini hiç ýitirenok. Sebäbi halipalaryň ýa hem belleşiň ýaly döredön aýdymlary, halipalaryň bu döredön saatlary halkyň aňyna, ýüregine müdümlük ornaşyp biziň günlerimizde gelip ýeter. Elbetde şol aýdymlarym häzirki wagtda ýurdumyzda ýaş başlydyr saatanylar täzeçe öwüşü bilen işläp, toýly günlerimizde, bayramly günlerimizde mehriban halkymyza ruhy lezzet paýlap ýerine ýetirip berýärler. Endi mümkin bolsa ýene-de gepleşigimizde aýdym saat bilen dowam edäýli. Başlydylar. Ah yary, Karadaştın karayı kılıp haylandırgın. Karadaştın karayı kılıp haylandırgın. Şüngülür görecine gözüm imandır. O gerek astayıp gelme turşutma gülü dade. Nane mehtes delir tüdüm imandır. Yiğidin bolmatayı yarığı atı. Ay yiğidin bolmata gel yarığı atı. Ay şunu belli biline yoktur gayratı. Ay gozorlukça gider tümün kuvvatı dadı. Yiğitliğe doğru hey duydum imandır ey. Cepatı köp olur cevri dolumdur. Şerni seyasatın ahır ölümdür. Şirin zallar teneye bizim imandır. Aydırmak tunguluye övüt ödüne. Aydırmak tunguluye övüt ödüne. Azal yakatıdır korku gözümge. Yerniçe yaşatın yerin yüzünde dade. Adım oğlu bezgüne duydum imandır. Keley ömrüme
siyasatın, ay kendi siyasatın yerin yüzünde dağı. Adam oğlu bezune tuğdum ihmanları. Mähriban watandaşlar aýdym sadyň edil muşdoklary siz türkmen owaz eýleminde köňül owazatly aýdym sady söhbetli gepleşigimizde tomaşa edýär. Gepleşigimizden bu gedek sany mihmançylykda bolýan Agymrat Taganowyň Gahrman arkadagymyň türkmen halkyna peşkeş beren Paýhas çeşmesi adly kitabyndan size getirecek nakıllardır atalar sözlerini üns verin. Mähriban watandaşlar nakıllardır atalar sözlerinin galyrlan sözlerini bilseňiz biziň 0500 goýtga belgimizde SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Biziň 0500 goýtga belgimiz Elmedam ulgamda. Agymrat gepleşigimiziň bu sahypasy bilen size ýa-da tanış indi mümkin bolsa Gahrman arkadagymyň halkymyza peşkeş beren Paýhas çeşmesi adly kitabyndan nakıllardır atalar sözlerini Mähriban watandaşlarymyza ýetirýär. Gahrman arkadagymyň halkymyza peşkeş beren Paýhas çeşmesi kitabyndan bir näçe nakıllary atalar sözüni Mähriban watandaşlar size getirmekçi. Şöhrat mümkin bolsa şu halkymda ýetirjek ilkinji nakylym şeýlerak. Bağ barsız bolmaz, at şöhrat inniki ýetirjek atalar sözüm gül tükensiz bolmaz, hazyna şöhrat inniki ýetirjek nakylym şeýle. Goýun bakan çöl tanar, alym okan. Köp sag bolan Agymrat türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyň halkymyza peşkeş beren Paýhas çeşmesi adly kitabyndan Mähriban watandaşlarymyza ýetiren nakyllardır atalar sözlerini üçin. Mähriban watandaşlar aýdym sadyň edil muşdoklary gepleşigimizden bu gedek sany mihmançylykda bolýan Agymrat Taganowyň size ýetiren nakyllardır atalar sözlerini tanyş bolunuz. Biziň 0500 goýtga belgimiz Elmedam ulgamda. 0500 goýtga belgimizde nakyllaryň galyrlan sözlerini bilseňiz SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Mähriban watandaşlar aýdym sadyň edil muşdoklary gepleşigimizden geçen sany size ýetirilen nakyllardır atalar sözlerini biziň 0500 goýtga belgimize ilkinjileriň hataryna bolup öz SMS habarnamalaryny ýollan şeýlekem gepleşigimizde ýeňizi bolan watandaşlarymyz bilen tanış edýär. Mähriban watandaşlar gepleşigimizden geçen sany size ýetirilen daýhanan hereket ýerden bereket. Şeýlekem göz görmekden doýmaz, adam bilmekden nakyllaryna Lewap welaýatynyň Kerket rawynyň ýaşaýjysy Resul Taganow. Şeýlekem hünärli ýigit miýgöli agaç nakylyna da Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy kardeşimiz Huwanç Taganow ilkinji bolup biziň 0500 goýtga belgimizde öz SMS habarnamalaryny ýollap ýeňizi bolmagy başardylar. Indi bolsa Mähriban watandaşlar gepleşigimizden bu edek sany ýeňizi bolan watandaşlarymyzyň şanyna gepleşigimizde mihmançylykda bolýan Agymrat Taganowyň ýerine ýetirmegine şu ajaýyp aýdym ýeňizilen şanyna ýanglanýar. Ökretin anımdır mahvudi sanım. Ağlamamahım zane gittim gelirmen. Nitsik terk eder meni sen Mähribanım. Ağlamamahım zane gittim gelirmen. Asyma düşüpdür ey ayrılık güni. Sana fida kıldın ey can bilen seni. Ayradi bolmağı han öldürse meni, öldürse meni. Ağlamama kımzane gitsem gelirmen. Yaktı beni
Yeğdin nalığı Ay ruhsat bermağım kıydım enedi Kıydım enedi Ağlamamağım zane gitsin gelirmen Tahir diyer hüydüme iki pirini Tatar böhreniye madatlı dini Ayılım köp ağlayıp ağlatma beni Ağlatma beni Ağlamamağım zane gitsin gelirmen Ayılım köp ağlayıp ağlatma beni Ağlatma beni Ağlamamağım zane gitsin gelirmen Barkım gelirmen Derin sevdeylerden, bahil baylardan Derin sevdeylerden, bahil baylardan Şöyle çıksan erkek çopan yazıdır Ay golü giyin köngülü dart sıkıntı halın İşin düşte mert kaltaman yazıdır Yigidi yok eder yoksuzluk dertim Bir gayrat yigittin kovudur itim Bir adırgar dostun kadırlı yatim Nadan dostundan düşman yarjıdır Bir adırgar dostun kadırlı yatim Nadan dostundan düşman yarjıdır Yar eliyle Ay bu dünyanın malı deyip geçmen yansıdan Ara oturumu hop etse kişiden Betlağım yollusun yaman komşudan Yuvası ayrılık kaçın yazıdır
Moğlalar ömürler ol kıyamete gezerseler 5 gün zakın yağışıdır yar leyley ha. Köp sağ bolun ağa birat ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Ne mümkin bolsa ýene de gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam etsek. Elbetde siz gepleşigimiziň bu ýerde kısaryna bir gyjak saz uralyna Halipa Recep Muhammed Ulugowyň ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýär. Ne biz ağa Murat Tağanow diýilenne ýaýlymda da görýäs, türkmen wasyly ýaýlymynda bir halkymyza ýetirilýän durly gepleşiklerde dutar saz uralyny çalyp tele ýaýlymda çykyş edýän. Ne mümkin bolsa olardan başga da nähil saz uralaryny çalyp bilýän ýa bolmana şol saz uralaryny çalmakda aýdymlary ýerine ýetirmekde sen bir ilkinç halipalan kimler? Şolar dogrusyna gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam etsek. Şohra dogry belläk geçdiňiz. Ilki bilen Songoto gelip Pınaröwreden öz kakam Jepbar berdi. Ondan soňra da Tapar Saparow, soňra da Türkmenistanyň halk artisti Anyseit Anymradow. Men şu Songoto gelip ilki dutar çalmagy 6 ýaşymda öwrendim. Awa şondan soňra da ilki meniň hünärim dutar boldy. Ýyllar soňra da dutarda aýdym aýtmagy we gyjak çalmagy we gyjakda da aýdym aýtmagy kämilleşdirip gelýär. Awa hakykatdan hem ağa Murat dogry belleýän. Häzir kuwat gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň bir döredip berýän giň mümkinçilikleri esasyna Halipa şägirt ýoly täzeden bir täzeçi öwüşgün bilen aýaga aldy. Bulam ýurdumyzda ýaş bagşydyr sazanylan bir milli aýdymsaz sanatymyzy üstürmekde täze aýdymlary, täze sazlary işläp bir halipeler tarapyndan ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlaryň täzeçi öwüşgünler bilen işläp halkymyza ýetirmeklerine giň mümkinçilikler ödýär. Ne mümkin bolsa ýene de gepleşigimizi aýdymsaz bilen dowam edek. Baş üstüne. Tomusuyla toylarda görenler yansın idi yıllar sımsanım alırlar gözlü kara göz gelin derdi verdin bahali timu verdin don giysen şakti şekeri verdin gözlü kara göz gelin ay ögüğü ban gelinden gıyap kurnar gözümge ağıyı derdin gelirim enni yanan tözümge ay ihtiyacım yok benim haya gelmez vaktimge yeni bir pulhaniyede gizli kara göz gelin yiğidin bir kuvveti ateş vavi yarığı iki aşık dünyada birbirinin sorağı Alçakır turfa boynuna şırmayı döndürür sana alım güllerin çöktü karı göz gelin ay ey tövdüğüm sallanıp yürüyüşün var yollarda şimdi bu sok ali mutlarasın illerde ay senin deynedeni dil ver gelsem yoktur illerde hanzaralı bağrımı durdu kara göz gelin kulak koygun söz
Ay altari Nerede gidirdin zatenim minasın kel garip Önkü azıklar yolun İrna karadır gelin Önkü azıklar yolun İrna karadır gelin Köp sağ bolun ağa Murat, ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz gepleşigimiziň bu gede kysana gatnaşyp Halipa Recep Muhammed Ulugowyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň türkmen wadyň mehriban muşdoklaryny ýerine ýetirip bu hil lezzet paýlasyň diýip umyt edýäs. Köp sağ bolun Şöhrat, siziň hem döwre diýjekli toparyňyzda işçiňizi üstünlik hem raw bolmagyny arzu edýär. Sağ bolun. Biz ýaş bagşylar we sadandalara giň mümkinçilikler döredip berýän, giň sahnalarda bize çykyş etmäge gollaw berýän sungatyň hak howandary, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza öz şäksiz minnetdarlygymy bildirýär. Janlar sag, belet başlar aman bolsun. Köp sağ bolun ağa Murat, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizim siziň arzularyňyzda tüýsürekden goşulýar. Pazarlar we sen medeniýetimizden hem sunugatymyzdan serpaýly bolup toýly günlerimizde de o wadyňyzyň mundan beýleken bilentden bilent ýanglanmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Köp sag bolun. Mehriban watandaşlar, aýdym sadyň edip muşdoklary gepleşigimiziň bu gede kysana Halipa Recep Muhammed Ulugowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny täze uşunlar bilen işläp Ağa Murat Tagan size getirdi. Ağa Murat Taganyň ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlary size ruhy lezzet paýlandyr diýip umyt edýär. Mehriban watandaşlar, türkmen halkynyň milli lideri, milli aýdymsaz sungatymyzyň hak howannary, gahrman arkadagymyz medeniýet halkyň kalbydyr diýip belläýär. Hakykatdan hem milli aýdymsaz sungatymyzy, medeniýetimizi halkyň kalbyna deňeýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda häzirki wagtda türkmen medeniýeti pazarlaýar we türkmen halkyny bagy-bagtyarlygyň goýnuna, edi diýarymyzy toýly günlerde bede waz bilen anamly öň alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri, milli aýdymsaz sungatymyzyň hak howannary, biziň baş halifamyz gahrman arkadagymyza, ýurtbaşlarymyz arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary elmydama aman bolsun. Milli aýdymsaz sungatymyzy gülledi we sürmekde alyp barýan biýmeşwer işleri elmydama rowaşlykda we sensin. Mehriban watandaşlar, aýdymsazyň edip muşdoklary ene şeýle ýaxşy arzuwlar bilen her hepden fişelme güni türkmen wady teleýiliminde taýýarlan size ýetirilýän köňül wadatly aýdymsazly söhbet gepleşigimiziň bu gede kysany hem geçirip gutarýar. Onuň näme mehriban watandaşlar, ýene-de ýaýlymda diýdarlaşançak, hoş sag bolun.